Asman. Asman görnähili ogadon he? Elem goşor. Mehmet, top oynalı mı? Yok. Men surat çekçe. Ata. Ata. Men surat çektim. Seretsene. Ay tuveleme. Gatyga bolupdyr. Ata. Dünýäň bar bezegi elem goşor gerek. Elem oşara däl. Onu günmi? Olam däl. Inni bildim. Yıldız. Yok. Şonam bilen okmy. He, bildim. Gül. Ay yok. Ata. Ayda. Bilesim gelýär meňem ata ayday. Beýle bilesin gelse. Hana kakaňdan soraý. Dünýäniň görki ullukan aýmyka. Hoppa. Ya ullukan deňiz bolmagy mümkin. Bu näme däl eken? Ya dağmyka? Kaka, Yer näme oğlum? atama dünýäň bar görki elem goşar diýdim. Ataň näme diýdi? Bilmediň diýdi. Ejeň bilýän bolmaly. Sen aýda kaka. Ony dostlaryňdan sonra sana aýdarlar. Kuşlar mı ka? Ay yok. Kebelekler hem de. Yıllarıma korkunç. Ertekler dünyasına ören oğudum. Eyvek! Mehmet, yürü top oynalı. Men top oynasım gelen oğa. Oynayılla. Men gyssagylyp bir zatı bilmeli. Näme? Dünýäniň görküni. Şonun bilen okmy? Şonam bilem okda çary. Sen aýda. Dünýäniň görkümi? Çari, hani bärik gelsene balam. Men ejem çağırýar, men gittim. Aýda. Hey. Şoň hemme kişa bir zada bolýar. Şonam bilen okmy? O oýlamok. Bilemok. Ata, men geldim. Yumuşum bitirensin ha? Bitirip bilmedim. Hiç kimden soramadyňmy? Soradım. Hiç kim bilen o ekenmi? Bilýärler, Onu näme? aýtmadylar. Näme diýdiler? Şonam bilen okmy diýdiler. Dinle oğlum. Tamam, bek bellak koy. Soranmış bir wagt ay güne bakıp dünýäniň görküne aýdyp berdene. Gün hem diýenmiş nuruny döküp dünýäniň bar görki enedir, ene. Soranmış bir wagt ýel suwa bakıp dünýäniň berkine aýdyp berdene. Şu hem diýenmiş şarlaýyp akyp dünýäniň bar görki enedir, ene. Soranmış bozgulun bir ata bakyp dünýäniň örküne aýdyp bersene. At hem diýenmiş zülgüler söküp dünýäniň bar görki enedir, ene. Soranmış bir ene
Şahyra bakyp dünýäniň durkuny aýdyp bersene. Şahyrem diýenmiş diýdine çöküp. Dünýäniň bar görki enedir, ene. Yeri, inni billiň balam. Howata. Çyndanam şonam bilemok ekenim men. Häzir bir jemin. Ece. Ece. Näme oglum? Ece. Men seni gowurýan. Inha mehriban dostum. Dünýäde iň mehriban insan ol biziň ejelerimiz. Dünýäň iň ýakymly sesi ejelerimiziň balam diýen sesi. Dünýädäki iň süýjü tagam biziň ejelerimiziň elleri bilen bişirip beren tagamy. Dünýäň iň ajaýyp aýdymy ejelerimiziň hudusy. Şoň üçinem ejelerimiziň gadyryny bilelim. Şeýdibem dünýäň iň bagytly çagasy bolalım.